Türkmenistanda 26 martda geçiriljek parlament saýlawlarynyň öňýany ses bermäge hukugy bolan raýatlar hasaba alynýar. Habarçylarymyz bu işlerin çäginde ýurdun daşyndaky raýatlaryň ornuny garyndaşlarynyň ses bermelidigi barada duýdurulýandygyny hem belliýärler. Liwawyň dolandyrış merkezi Türkmenawatda saýlaw taýýarlyk toporunyň wekilleri öýme-öý aýlanyp 18 ýaşyda olan raýatlary hasaba alýarlar. Şeýlede daşary ýurtdaky garyndaşlarynyň pasport maglumatlaryny soraýarlar. Resmiler ses berişliň öňýany ähli şol sanda daşary ýurtdaky maşgala agzalarynyň adyna saýlaw bülletenleriniň geljekdigini duýdurýarlar. Ýurdun çäginde bolmadyk raýatlaryň deregine bolsa olaryň garyndaşlarynyň bülleteni doldurup ses bermelidigini aýdýarlar. Dip, bu wakany başdan geçiren yerli ýaşaýjylaryň biri 13 martda gurrun berdi. Türkmenistanyň kanunçylygyna görä, ýurdun daşyndaky raýatlar Türkmenistanyň daşary ýurt döwletlerindäki diplomatik wekilhanalarynyň ýanynda döredilen saýlaw участокlarynda ses bermeli. Mundan başga da saýlaw dokumentinde başga bir adamyň adyndan çekilen gollaryň hakyky däl diýilip ikrar edilýändigi hem aýratyn bellenip geçilýär. Söhbetdesimiz resmiden özlerinden edilen bu talabyň kanunulygy barada gyzyklananda ol Bu biziň oýlap tapan zadymyz däl, biz diňe ýol başçylaryň diýenini berjaý edýäris. diýip jogap gaýtardy. Türkmenistanyň saýlaw kodeksine çapraz gelýän bu talap boýunça saýlawlary we salat salşyklary geçirmek baradaky merkezi topordan kommentariýa almak başartmady. Martyň soňky ýekselmesinde geçiriljek saýlawlarda mejlisiň 7-nji çağrylşynyň deputatlary, vilayet, itrap we şäher halk maslahatlarynyň 5-nji çağrylşynyň agzalary hem de gençleriň 9-njy çağrylşynyň agzalary saýlanar. Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhynda şu wagt içinde geçirilen hiç bir saýlaw awraýly günwatar tinçilary we hukuk toporlary tarapyndan hiç açan erkin we adalatly saýlaw diýilip ikrar edilmedi. Türkmenistanda etmişiklerin köpçülükliğin tutulmagy we köçelerde öldürilmegi dowam etdirilýär. Adatlyň habarçylary haýwanlar babatyndaky zalymlygyň täze ýagdaýlaryny habar berýärler. Bu aralykda haýwanlary goraýjylar hem alada edýän raýatlar bolsa, itlere penahany gurmak üçin häkimetlerden ruhsat sorap, ýüz tutmagyny dowam etdirýärler. Soňky deminnäki it jan berýär. 3-nji kiçi etrapçanyň 30-njy jaýy. Adamlar öý haýwanlaryny özleri jaylamaga finansiýarlar, aýallar we çağalar aglaýarlar, çağalar giýje aglap çykýarlar. Dip adatlyň habarçysy Türkmenawatda soňky günlerde bolan wakalaryň biri barada gurrun berýär. Bu şäherde soňky günlerde itler we pişikler 3-nji etrapçyda hususan da Gagarin köçesinde we Himki diýilip adlandyrylýan ýerde öldürildi. Şaýatlaryň söýlerine görä haýwanlary rehimsiz tutmak bilen 11-nji öý dolandyrış edaratynyň işgärleri meşgullanýar. Şeýle hem şäherde itler içe awaly azyk bilen köpçülükliň zäherlenipdir. Helak edilen itleriň käbiri öýsüz bolman, olar howlularda ýaşaýardy. Yerli ýaşaýjylar haýwanlary şol sanda yaralananlary ölümden halas etmäge tinanşýarlar. Yerli ýaşaýjylar haýwanlary şol sanda yaralananlary ölümden halas etmäge tinanşýarlar. Bir aýal haýwanlary tutmak boýunça çäreden soň tapan pişijigi ýerleşdirmek haýyşy bilen jaň etdi. Pişigiň bir gözi ýok, ikincisi bolsa sallanyp dur. Dip habarçymyz Türkmenawatda bolan ýagdaýlaryň ýene bir barada habar berdi. Bu wagt paýtagtda hem haýwanlary edilýän rehimsizlik barada habar berilýär. Aşgabatda göller çykyp ölen pişikler köp. Bir adaty wurda öwrülip barýar. Dip Aşgabatly haýwanlary goraýjy aktivist aýdýar. Adatlyk radiosyna soňky demindäki itleri görkezýän birnäçe video gowuşdy. Habarçymyzyň söýlerine görä, bu videolar Türkmenawatyň ýaşaýjylary tarapyndan düşürilipdir. Videolaryň birinde ejir çekýän itiň şekilini we aýalyň gyýklygyny beýlekisinde alawaý tohumytynyň geň göräp barşyny synap bolýar. Ýene bir videoda şol bir it eýem öli ýatyr. Bu ýagdaý ruhyat administrativ binasynyň gapdalynda bolup geçýär. Beýleki bir videoda 11-nji jaý dolandyrış edaratynyň çäginde haltalara salynan itleriň jesetlerini görmek mümkin. Garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy 6-njy we 7-nji martda Himik etrapçysynda ýaşaýjylaryň şol sanda çağalaryň gözüniň öňünde adynan 15 ýylyň ýok edilendigini, itleriň öldürilmeginiň Gagarin köçesinde hem Vodniki diýilip adlandyrylýan ýerde bolup geçenligini habar berdi. Neşir öý dolandyrış hem jemaat hyzmatlarynyň işgärleriniň itleri we güjükleri zäherlenligini, olary demir taýak bilen ýenjenligini şeýlede 5-nji martda köçede ölen itleriň birnäçesiniň jesediniň ýakylandygyny habar berýär. Şeýle hem Türkmenistanyň kronikasy yerli ýaşaýjylaryň munyň öňüni almaga tinanşýandyklaryny belleýär.
Aktivist Marina Zagreeva ideksiz hayvanlaryň öldürilmegine garşy 75 sany gol toplady. Şeýle hem itler üçin gaçyp atalga döremek teklibi bilen häkimliklere ýygyderli ýüzlenýär. Şeýle bolsa administrasiýa işgärleri bolan zatlara düşünmeýändiklerini ýa-da ideksiz itleriň şäherden zibil ýaly araslanmalydygyny aýdýar diýip neşir belliýär. Türkmenabadyň ýaşaýjylary 6 ay bäri öýsüz hayvanlar üçin gaçyp atylgy gurmakda kömek sorap yerli häkimetlere ýüzlenýärler. Yerli administrasiýa, yerli aktivistleriň birnäçe ýüzlenmesini kanagatlandyrman soň ýaşaýjylar haywanlaryň gaçyp atylgysyny gurmak haýyşy bilen prezident Serdar Berdimuhammedowa ýüzlendiler. Adatlyň habarçysy bu hatyň 6 martda Aşgabatda eltilendigini habar berdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtygy Kerimgulynyň durmuş toýunyň ýygyny görnüşinden Berdimuhammedowlar maşgalatynyň 11-nji martda Awazada geçiren dawara sebäpli Türkmenbaşyda bölekleýin hereket çäklendirildi. 11-nji mart günü Türkmenbaşyda 2 we 18 belgili awtobuslar gatnamady. Döwlet taksilleri Awaza gatnamady. Diňe polisiýa we howpsuzlyk edaralaryna degişli döwlet belgili ulaglar Awaza gatnady. Awaza barýan gara ýol gatnawy togtudyldy. Türkmenbaşy şäheriniň Sagadym köçesiniň günorta günmatar tarapy ýapyldy. Diýip Türkmenbaşly ýaşaýjylar aýdýarlar. Şenbe güni Türkmenbaşynyň kenar bazary hemde 60 atlandyrylýan bazary ýapyldy. Şeýle-de günortany çen Awazanyň esasy ýolunyň ugry güller bilen belirlipdir. Awazada ýerleşen syýahatçylyk destgalarynyň birnäçe işgär Berdimuhammedowlar maşgalasynyň 11-nji mart günü akşam ýelken diň çalyş toplumuna dawara geçirendigini aýdýarlar. Birazdan garaşy türkmenleşiler Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtygy 21 ýaşly Kerimgulynyň 26 fevralda Aşgabatyň arkadagy mehmanhanasyna tutulan durmuş toý barada habar berdiler. Adatlygyň çeşmeleri hepdäniň ahyryna Awazada geçirilen dawara Gurbanuly Berdimuhammedowyň özüniň we maşgalagdalarynyň şeýle-de täze geliniň garyndaşlarynyň guda tarapynyň hem gatnaşanyny aýdýarlar. Maglumaty görä dawarada Türkmenistanyň tanymal estrada aýdymçylary we halk artistleri çykyş edipdirler. Dawara akşam saat 11 töwereklerini asmana atylan feýerwerkler bilen tamamlanypdyr. Aýdym saýdyň sesi Türkmenbaş şäherinde eşdilýär diýip ýerli ýaşaýjylar Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdylar. Türkmenistan Döwlet Medeniýet 8-nji martda Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýaşlara gutluk atly täze aýdym döredenligini habar berdi. Aýdymyň sözlerinden çen tutulsa görnüşinden Gurbanuly Berdimuhammedow awtyklarynyň birini bag toýu bilen gutlaýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary Awaza syýahatçylyk zoglawynyň ýelken diň çalyş toplumyna 11-nji martda geçirilen dawara bilen baglykda tutuş Türkmenbaş şäherine howpsuzlygyň güýçlendirilýändigini habar berýärler. Berdimuhammedowlaryň maşgalagdalary barada türkmen jemgyýetçiligine köp maglumat el ýeterli däl. Öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ozalky ýyllarda awtygy Kerimguly bilen birlikde wagtal jemgyýetçiligiň öňüne çykýardy. Atasy we awtygy döwlet telewizionesine görkezilýän video reportajlarda birlikde at çapýardy, tügür sürýärdi. Ya-da aýdym saat çalýardylar. 2020-nji ýylyň tomtunyna Kerimguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň mejlisi tarapyndan bir aýdymsaz bäsleşiginiň ýeňiji tyglan edildi. 2022-nji ýylyň tomtunyna prezident Serdar Berdimuhammedow ogly Kerimguly bilen birlikde Saudy Arabistanyna ýerleşen Mukaddes Mekke we Medine şäherlerine ziyaret etdi. Mundan bir näçe ýyl Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtygy Kerimguly bilen Awaza syýahatçylyk zolawyny we sporta bagyşlap ýerine ýetiren propaganda aýdymy ýatlarda galypdy. Turkmenistan, Turkmenistan, how is amazing the place Awaza, Caspian waves and birds sing it down.